17-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsyryň amal jüzi iman däl diýen sowtyda pykadan delil getiripsiň diýen gepiniň jogaby ýasy. Yine de amel cüzbi imandan däldigini fiqih kitapdan nakledipdirsin. Her ilmi öz asli kitabından naklet. Bu mebhesin menbäsi we çeşmesi ilmi kelamdır. İmam Azam rahmetullahi aleyh fiqh ekberde بصورة حسر أيديا الإيمان هو الإقرار والتصديق إنها عملي جزء بإيمان ديمية هنا حضرة إمام أعظم كتاب الوصية أيديا ثم العمل غير الإيمان والإيمان غير العمل تيغسن üçüleyinci sefesinde أيديا وينا da dikkat et amel cüz imanın ferglarından hem tövbeden bolsan gowy fakat amel cüz iman değildik dip tövbedenin kafi değil. Çün amel cüzbi iman bolunda el menzilet beynel menzileteyn ya murtekibül kebire leyse be mu'minin ve la kafir dilen itiqad lazım gelýär. Ya el iman yezidu ve yanqusu itiqad lazım gelýär. Bunları da sen teskih etmeli bolarsan. Belki bulardan da tövbe eden bolsan ýagşy. Muhaddislerin el iman yezidu ve yanqusu diýen sözleri bilen itiqadlanmasan ýagşy. Hamidan we musalliyan. Hormatly ahundada Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsyr. Amal jüzi iman däl diýen gepiňde pykadan delil getiripsiň diýip aýtýarsyň. Bilen ýokmy ki ilmi pyka, ilmi kelamyň hulasa we çekidesi bolýar. Ilmi kelamdaky muglak mesele ilmi pykada muftabihisi beýan bolýar. Ilmi pyka, ilmi kelamga mugaýir bir zat däldir. Meselen bizleriň pykymyzda ebwabul küfür bar, ebwabul murtet bar. Şol zatlaryň hemmesine itiqadymyz bar. Wa ilmi kelamda hem ba'aynihi şol zatlary bar. Görseň ilmi pyka, ilmi kelamga mugaýir bir zat däldir. Şol ýüzden Hazreti İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ilmi kelamga pyka ekber diýip at berdi. Hemçinan et-tawzih we telwihin 28-nji safhasynda tahrir bolupdyr. Wal fiqhu ma'rifatun nefsi ma laha we ma alayha et-tawzih we telwih 28-nji safha. Wa fiqa nefsin tanymaklyga ol zat ki şol nefsin faydasyna bar we ol zat ki şol nefsin zararyna bar. Şol gowul getirenden soň izinden tahrir bolupdyr. ثم ما لها وما عليها يتناول الاعتقاديات كوجوب الإيمان ونحوه والوجدانيات الأخلاق الباطنة والملكات النفسانية والإبادات كالصلاة والصوم والبيع ونحوها فمعرفة ما لها وما عليها من الاعتقاديات هي علم الكلام ومعرفة ما لها وما عليها من الوجدانيات هي علم الأخلاق والتصوف كالزهد والصبر والرضا وحضور القلب في الصلاة ونحو ذلك ومعرفة ما لها وما عليها من العمليات هي الفقه المصطلح فإن أردت بالفقه هذا المصطلح زدت عملا على قوله ما لها وما عليها وإن أردت ما يشمل الأقسام الثلاثة لم تزد وأبو حنيفة رضي الله عنه إنما لم يزد هذا القيد عملا لأنه أراد الشمول أي أطلق الفقه على العلم بما لها وما عليها سواء كان من الاعتقاديات أو الوجدانيات أو العمليات ومن ثم الكلام فقها أكبر التوضيح والتلويح 28-nji safha. Ondan soň ma laha we ma alayha şamil bolýar itiqadiyatga, imanyň wajib bolmaklygy şekilli we ondan başga şekilli we şamil bolýar wujdaniyatga, ýani ahlaqy batyna we melekat nefsaniýe şekilli we ibadatlar, ýani namaz, roza, bey we ondan başga şekilli. Biz şol nefsin faydasyna bar we zararyna bar zat tanymak itiqadiyatdan şol ilmi kelamdyr. We şol nefsin faydasyna bar we zararyna bar zatny tanymak wujdaniyatdan şol ilmi ahlakdyr. Ve ilmi tasavvupdyr. Zühd şekilli, sabr şekilli, rıza şekilli ve huzurul kalp şekilli namazda ve ondan başga zatlar ýani. O şol nefsin faydasyna bar we zararyna bar zatny tanymak amaliyatdan şol pyka mustalahdyr. Beseger irade etseň pyka bilen şol mustalah pykany ziyade edersiň amalyny ma laha we ma alayha diýen gowluň üstüne. Weger irade etseň ol zady ki şamil bolýar aqsam-ı salasega ziyade etmiyorsun. Ve Ebu Hanife radıyallahu anhu bir şek ziyade etmedi şol kayıtga amalyny. Şunun üçin ki irade etdi şumulny. Yani itlaq etdi Ebu Hanife rahimehullah pykany bilişlige ol zady ki şol nefsin faydasyna bar we zararyna bar. Barabardyr ki itiqadiyatdan bolsun, ya wujdaniyatdan bolsun, ya amaliyatdan bolsun. O şol jehetli at berdi Ebu Hanife rahimehullah
ilmi kelamga pıqa ekber dip. Görsen hormatly ahunda edejan, ilmi pıqa, ilmi kelamga mugayir bir zat däldir. İkinciden hem hormatly ahunda edejan Molla Ahmed ahun Gurban pur tagsir. Öz muddaanyny ilmi kelam bilen we ilmi pıqa bilen gelde isbat et. Sen ya Şeyh Abdülkadir Jilani maňa ogul ber, veya qiz ber, veya falan müşkülümni hal et diýip çağırsa jaiz diýip kabul etýorsun. Veya Şeyh Hoca Bahauddin Nakşibendi maňa ogul ber, veya qiz ber, veya falan müşkülümni hal edip ber diýip çağırsa jaiz diýip kabul etýorsun. İkisinde itaat edenimiz var. Ya Şeyh Osman Gazzettin dadıma yetdiyse, masin doğulanıp baranda, Allah Teala'nın ruhuna ağır edip, dadıma yetdiyse deyip çoğulmadı. Şeriatta tavırçıda var, tamam ahlaklarda var. Şol gepine ilmi kelamdan bir dana delil getir, veya ilmi faqadan bir dana delil getir. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Eger şol muddaanyny qawy we sahih we rajih delil bilen isbat edip bilmesen, awwal Hudaý Taalanyň alynda tövbe et we ikinciden milleti Türkmeniyanyň alynda uzur halyk et. Hem çunaniki Ruqayya Şar'iyanyň bunyan güzäri İranda özüm diýip aýdanyňdan soň Ruqayya Şar'iyya okam ýok diýip uzur halyk piş eden ekeniň. Awwal bigiribany hut nazar kun bat bedamany diýgiri.